Pakistan'ın Nevit Ministri Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň gurulşygynyň taslamanyň maliýe meseleleriniň çözülmeginden soň 3-4 ýylyň içinde tamamlanyp biljekdigini aýdýar. Bu barada Türkmenistanyň Chronicles Pakistan'ın The Nation neşrine salgylanyp habar berýär. Pakistan'ın Nevit Ministri Musaddiq Malik 18-nji noýabrda Islamabadyň Strategik Barlyklar Institutunyň energiýa meselelerine bagyşlap geçiren bir çäresine sözlän sözüne topuk taslamasy bilen bagly meýilnamalaryň işlenip düzülendigini aýdypdyr. Türkmenistanyň hökümet köp ýyllyklaryň dowamyna topuk gaz geçirji taslamasynyň durmuşa geçirilmegine gyzyklama beýan edip gelýär. Ýylda 33 milliard kub metr töweregi türkmen gazyny Günorta Aziýa ýurtlaryna iýermegi meýilleşdirýän uzunlygy 1800 kilometrden gowrak transmilli taslamanyň düýbi 2015-nji ýylyň dekabr aýynda tutuldy. Taslamanyň umumy bahasy 8-10 milliard dollar aralygynda hasaplanylýar. Eýsem topuk taslamasyny maliýeleşdirmek bilen bagly nähili meseleler bar. Pakistan energetik resmisi taslamanyň maliýe meseleleriniň çözülmeginden soňra 3-4 ýylyň içinde tamamlanjakdygyny aýtmak bilen nämäni gödüňünde tutýar. Energetika meseleleri boýunça Britaniýaly bilermen John Roberts 21-nji noýabrda Azadlyk radiosyna beren interwýusynda Pakistan resminiň topuk barada aýdanlaryna syn berdi. You have to take his words quite literally. Pakistanyň Nevit ministriniň aýdanlaryna sözmesiz düşünmeli bolýar. Tehnik taýdan seredilende taslamany durmuşa geçirmek üçin mali bukçasy bolan bolsady we Kabuldaky Taliban hökümetiniň goldaw berýändigini hem kabul edilenimizde gaz liniýasynyň gurulşygyny bir näçe ýylyň içinde tamamlamak mümkin. Sorag, siz munyň üçin mali bukçasyny alyp bilýärsiňizmi? Pakistan resminiň öz çykyşynda mali bukçasynyň bolup bolmandygyny aýtmaýşy gyzykly. Aýzan Üsüs Banky köp ýyllyklaryň dowamynda bu gaz geçiriji taslamasynyň maliýeleşdirilmegini kazanmaga tynançyp gelýär. Ýöne halkara mali institutlary näwelli howpsuzlyk ýagdaýlary derarly hem de Hindistanyň bu taslama hakykatdan da erjel gatnaşmaga isleg bildirip bildirmeýändigi barada Hindistanyň häzirki wagtda Türkmenistanyň gazyna bil baglamaga isleg bildirip bildirmeýändigi babynda bar bolan aladalar sebäpli şüpheli çemelişýärler. On gas from Turkmenistan. Deep expert aýtdy. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirji taslamasynyň maliýe çykdyjylarynyň 85 götürümli Türkmenistan, galan 15 götürümli Awganistan, Pakistan we Hindistan öz üstüne alýar. Responsibility for funding is not the same as funding yourself. Mali meselelerini öz üstüne almak diýmeklik taslamany özüň maliýeleşdirmeli diýilen manyny aňlatmaýar. Bu ýagdaýda häzirki wagtda Türkmen hökümetiniň taslamanyň öz paýyny düşen bölegini maliýeleşdirmek üçin pul barmy? Ýa-da ol öz paýyny maliýeleşdirmek üçin garz almalymy? Does it have to borrow in order to fund its share? Pakistan'ın Nevit Ministri Türkmenistan'a malaçyran saparynyň 2 aý töweregi soň topukyň maliýe meseleleri barada köpçülikde çykyş etdi. Ýatlasak Musaddiq Malik 20-nji sentýabrda Aşgabatda sapar edip Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow bilen duşuşdy.